Watan goragçylarynyň gününiň öň ýanyna Türkmenistanyň Gorunmak Ministrliginiň harby bölüminiň harby gullukçylar üçin täze döwrewap binalary açyp bulunmagy berildi. Dawral şäher terkerdeler, çagyr soýunçy harby gullukçylar, harby okuwçylar hemde harby aýdymsa toporlary gatnaşdylar. Dawran geçirilýän ýerinde agoýlaryň gurun alyp, onuň töwereginde başsadynylaryň dutardyr gyzyk ýaly milli saz gurallarymyzy aýdymsalar ýerine ýetirmekleri dawran ähmiýetini artdyrdy. Çağalyň alaway güjükleri bilen oýnaýan pursatlaryny Finlandiýa türkmen halkynyň gadymdan gelýän milli ýörelgeleriniň häzirki wagtda munasyp dowam etdirilýändigini görmek bolýar. Bilişimiz ýaly türkmen halkynyň durmuşynda alaway etleriniň orny ören uludur. Ýa-ni ýakynda Akdoz atly türkmen alawaýynyň Kazan şäherinde geçirilen Merkez Aziýa Awçarkasy diýen ýarışda çempion bolmagy gadymy Arasagany türkmen alawaýlarynyň ýer ününe kabraýyny hasam belinde götürdi. Yergelenine bellese Kahraman arkadamyzyň öz teklibi bilen türkmen edermen ýörüýte maksatly toparyň nişanyna da gojurly türkmen alawaýynyň şekiliniň ýerleşdirilmegi bu gadymy türkmenlikleriniň mertligiň, gaýdawsyzlygyň, batyrlygyň hemde wepalylygyň nişany hökmünde halkymyzyň aňyna singen milli gymmatlykdygyny aýdyn suwd edýär. Ähli amatlykları özünde jemleýän täze lukmançylyk nokady hemde eskerlerin aharhanasy watan goragçylary üçin öz bolşuly bayramçylyk sowgady boldy. Täze detgalyň toplumynyň açylış dawarasy aýdym sazly çykyşlar bilen goşdy. Dawaraly ýanglanan aýdym sazlarda berqarar watanymyzyň azuda asmanymyzyň parahat zeminimiziň edermen gaýratly watan goragçylarymyzyň wasby belentden ýetirildi. Dawaran dowamyna çykyş edenler öz ýürek buýsançlaryny Türkmenistanyň Gorunmak Ministrliginiň düzümine şeýle ajaýyp mümkinçilikler bilen üstün edilen döwrewap detgalar toplumynyň ulanylmagy berilendigi üçin hormatly Belen Serker dawasymyza sag bolsun aýtdylar. Soňra tapawutlanan guruluşçylary Türkmenistanyň hormatly prezidentiniň adyndan gymmat bahaly sowgatlar gowşurly. Täze lukmançylyk nokadynyň binasy harby gullukçylaryň saglyklaryny berkitmekleri, gerekli bejergiler almaklary üçin ähli şertler bilen üstün edilen. Döwrewap lukmançylyk nokadynyň häzirki zaman enzamlar bilen enzamlaşdyrylmagy, onda sanly ulgamy mümkinçilikleriniň giňden ornaşdyrylmagy, azuda asmanymyzyň goragçylary bolan harby gullukçylarymyzyň öz saglyklaryny ýygyderli berkitmäge mümkinçilikler öder. Soňra açylış dawarasyna gatnaşyjylar täze döwrewap eskerler naharhanasynyň mümkinçilikleridir şertleri bilen tanışmak üçin oň içine aýlanyp gördüler. Harby bölümiň naharhanasy häzirki döwrüň talaplaryna dolu laýyk gelip, bu ýerde nahar taýýarlamak hemde azyk, et, un we beýleki önümleri talaby laýyk saklamak üçin ýürüýte otoglar, ammarlar bar. Şoň ýalym naharhanada Türkmenistanyň harby we hukuk goraýjy edaralarynyň hojalyk müdiriýeti tarapyndan ýetişdirilýän ýokary hilli önümlerden ýokumly tagamlar taýýarlamak üçin mümkinçilikler döredilipdir. Şeýle-de bu ýerde dürli sport şäherlerine de giňer berildi. Sport bilen mesullanýan ýaş harby gullukçylary Finlandyňda olaryň iri ýarymyzyň azudalygyny sak durjak merdany harby gullukçylary bolup ýetişekdiklerine bolan ynamy artdyrýar. Ýergelini bellesek binalar toplumynyň gurulşygyny Rysgally Zähmet hususy karhanasy ýerine ýetirdi. Detgada yerli türkmen telekeçileri tarapyndan öndürilen önümleriň bolmagy bolsa aýratyn bellerlikdir. Ýurdumyzyň watan goragçylary özleri barada edilýän aradalar üçin tüýsürekden hoşallyk sözlerini aýdýarlar.